bizim görkezecek olan değiş spektaklymyz ilki bilen hakiki bolon var. Onun ayın bolon var. İkinci bilenim alık kaçmağa peskel veren zat sinek. Sinek, bakın sinek. Bizim öz döwrümizde, talip döwrümizde şunu sinagda yerine getirip oynadık. Bahallık elbette o. Sinagdan geçtik. Yöne doğrudan bize şunu aytıp beren adam şunu bilen aytdı. O da şu bollu deydi hakikattanam. Sinek peskel veriyor. Gelin aytıp berip durmayın. Vaka tomaş edin. Dek spektaklanyň ady Kıyvaşdy. Yür kaçaly. Yür. Edin. Korkan nime dedim kaçaly. Men seni sevýän. Korkan kimden? Edim ejem diýme. Sen ejeng seni maňa beren oga. Şoň üçinem şu gün aşyklar gün belli etmesek bolanok. Edim kaçaly. Men seni toýdan soň söz berýän. Antalya, Italia, Fransa. Nira. Hoppa. Howa ejeng. Benim tek ejeng diýende. Howa. Edil şu an şoň gurrun etmeli. Sen namysың mı dedim? Edil şu gün her kim özüne jogap berýär.
Thank